Seyitnazar Seyda adyndaky Döwlet Mollumçylyk Institutunyň talipleri bu okuw jaýyndaky paraxorluk barada çykan habardan soň ýagdaýyň has kynlaşanlygyny habar berýärler. Türkmenistanyň ýokary bilim edaralaryna, şol sanly orta mekdeplerде hem çuň köküren paraxorluk hiç kim üçin täzelik däl we türkmen häkimiýetleri wagtal has göze düşen paraxorlary azatlykdan mahrum edip emele gelen agyr ýagdaýy gönü we gytaklaýyn tasdik edýärler. Şol wagtda bilim ministriniň hökümet mejlislerine berýän hasabatlaryna bu mesele düýpden agdalmaýar. Hünärmenler Kiçi Berdimuhammedowyň Uly Berdimuhammedowden tapawutlukda bilim özgörtmeleri bilen dille hem gyzyklanmaýanlygyny öňe sürýärler. Azatlıkta habar çıkanından soň dekan bize ertirki nizama düzülen taliplara gıygırdy. Araňyzda gaty kän mışmış ýaýradýan bar. Mışmışlaryňyz bilim ministrligine baryp ýetipdir. Okuwa geldiňizmi, okuw bilen boluň. Etmäge işiňiz army diýdi. Diýip yerli habarçy bilen anonimlik şertinde gürleşen talip aýtdy. Onun sözlerine göre dekanyň eden käýinçli gurrundan soň studentleriň ozalam yeňil bolmadyk ýagdaýy has kynlaşdyryldy. Mundan öň ruhsatly ýa-da ruhsatsyz ýagdaýda sapaga gelip bilmän galan günüňe gatnaşmadyk her sapagyň üçin bir 12 sahypalyk depterde eliň bilen referat ýazyp her galan günüň üçin 2 sagatlap kitaphanada oturmaly edilýärdi. Diýip student öňkü ýagdaýy gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä mallumlar talipleriň ýadan referatlaryny barlamaýar. Studentleriň käbiri soň öz ýadan ýazgylarynyň zibil wedresine ýatanyny görüp, has peýdallarda sarp edip biljek wagtyny ýitirenine gynanýar diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Azatlıkta çıkan habardan soň biziň ýagdaýymyz agyrlaşdy. Ozur kitapxanaçy bilen gatnaşygyň gowy bolsa, ýa-da oňa bir plitka şokolad bersen kitapxanadan ýerräk gaýdyp bolýardy. Indi ol ýerde oturmaly 2 sagatlyk temmini 3 sagat içinde uzaltdylar. Ýöne ýokary okuw jaýyndaky paraxorluk barada çykan habaryň peýdal tarapy hem boldy. Professor mallumlar bu habardan soň emele gelen ýagdaýdan peýda görüp başladylar diýip habarçymyzyň söhbetdeş bolan başga bir student aýtdy. Onun sözlerine göre olar ruhsat alıp sapaktan galanyň üçin pul, para vermeli däli. Indi professorlar ruhsat üçin hem paralýarlar. Paranyň belli bir müçberi ýok. Ýöne para bermesen her galan sapagyň üçin 3 sagat kitaphanada oturmaly. Ruhsat almak hem öňkülerinden kynlaşdyryldy. Egerde saglyk ýagdaýyň sebäpli birden dümegläp beýlik edip okuwdan galjak bolsaň, hukmany suratda institutuň lukmanyna ýüz tutmaly. Lukmanlar bolsa professorlara garanyňda hem açgöz 50 manatdan az paranyň ýüzüne de seretmeýär. Deyip ikinci kursda okuyan talip gurrun verdi. Ol bu ýagdaýyň halis ýürege düşýänligini, bular biri okuw taşlap gider ýaletjek bolýarmy kalar diýip pikir etdirýänligini aýtdy. Studentin kitaphanada 2-3 sagat oturmagy mezur edilmegi bir tarapdan talipleriň kitapkhana kän barmak islemeýänligini görkezse, ikinji tarapdan okuw jaýynyň ýolbaşçylarynyň kitaphanada oturtmagy jeza ýa temmi hasaplamagy ýa-da studentleri şeýdip okumagy mezur etjek bolmagy gaty geň görnýär. Anonimlik şertinde gurlaşan Aşgabatly professor okuw jaýlarynyň ýolbaşçylarynyň bu çykalgasynyň bilimdäki agyr çökkünlükden habar berýänligini aýtdy. Talipleriň kitaphanada oturmakdan soň kyn görýän ýene bir işi ýer depmek diýilip hasaplanýar. Okuw tamamlayan 5-nji kursda okuyan bir talibiň aýtmagyna görä, öňünden paralan mallumlar para berenleri institututyň işigindäki ýerleri depmäge mezur etjek bolýarlar. Hamala biziň başga iş aladamyz ýok ýaly. Uçurum bolmagyň öň ýanynda bizi maskaralajak bolýany meňzeýärler bolmasa parany berdik, ähli zat gürleşildi. Ýa ýene-de pul aljak bolýarlarmy belli däl. Indi sorasalar para berjek däl. Diýip 5-nji kursda okuyan talip aýtdy. Onuň sözlerine görä, okuw jaýynyň gutorduşda berýän ýürüýte aznaçogyny hem satyn almaly. Öňler onuň bahasy 400 manatdy. Bu ýyl näçe boljagy belli däl. Ýöne alaç ýok. Näçe diýseler satyn almagy mezur bolýarsyň diýip adynyň aýdylmalygyny soran student aýtdy. Türkmen medeniýeti şol sany bilim ministrliginiň web sahypasy ýurdun okuw jaýlaryny Sowet döwründen bäri dowam edýän we soňky 10 ýyllyklarda has çuňlaşan gaýdylýan
korrupsiýanyň ýagdaýy barada esasan dymyk pozisiýasyny saýlap alýar. Maglumat üçin aýdylsa, Gurbanuly Berdimuhammedow öz wagtyny özünden öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň çäklendiren bilim mümkinçiliklerini gaýtadan açyjy bolup çykyş edipdi. Bilim ulgamyny, ýagny düzümini boýunça hem mazmuny boýunça hem öýdürmüş iqtisadi ötüşünde ilmi teknologiýa wagtda ýokary sepetlerine ýeten döwletlerin derejelerini ýetirmek şuňkunda biz üçin zerurdur. Emma onun oğlu Serdar Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň bilim meselesi esasan telewiziýa diktor derejesinde agdalýar. Prezident bu möhüm meseledäki pozisiýasyny öz sözleri bilen aýtmaýar.